web-saytynyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary, bugün ýurdumyzda Gorkut Ata adly halkara kino festivali geçirilýär. Bizim Türkmen Portal web-saytynyň agzaly dörejilik topar bolup bu açylışda barhyna gatnaşmagyna geldik. Ondan hem mehriban tomoşaçylar, edi dinleýijiler bizden daşlaşma, biziň bilen galyň. Mehriban tomoşaçylar, edi dinleýijiler, bugünkü biziň açylış dowramyzda Türkmenistanyň artistlary matnaşýaty bayramy bilen gutlaýar. Bugünkü bayramçylykda hoş gördük. Köp sag bolun, taňar alkadym. Ine bugün Türkmenle goşa-goşadan boluşýaly, goşa bayram, goşa toy. Ine ýagňyza düpdüýünjük o teatr festivalini diýdik, ine bugün hem kino festivalina. Ýagny Gorkut Ata adly halkara kino festivalina gatnaşyp eden etip etdi. Bizim elbette Oğuzhan adına Türkmen kino filmi adından birinci bilen ähli şu festivala gatnaşanlara üstünlük hemraňy bolup nezime gelýär. Galada özümizde ýa-ni Özbegistanyň we Türkmenistanyň belerine düşülen Maktum olup Praga adly kino filmini Şeýhim Harpyň keşfini öwretmek nesip etdi. Indem galanam görberer. Ene tugulumy daşary ýurtdan ähli türki halklardan gelen kino bilermenleri we kino rejissörleri we kino aktörleri we tugulumy. Menen şu wagt dogry aýtsam şeýle bar begen ýa-ni. Şolary ýaly dawarlary biziň ýurdumyzda mümkinçilikler edip gahryman arkadagy ferdarmynyň şolary ýaly medeniýet hem sunat işgärlerini, kino artistlary, kino aktörleri, teatr aktörlerini şolary ýaly şerpleri edip şolary ýaly bayramçylyk geçirmek mümkinçiligini öwretdi. O nähili bir bagtyarlyk, nähili bir şatlyk şowkun. Ne dörejilik adamlaryň hem de duýdunny görýän şatlyk şowkuny beslenen tugulumy. Galanam nesip bolsa näsanyjy günnün festivala gatnaşan ähli kinolary görür, nesip bolsa belli bir netije gelir. Ýöne bize ýeňerti umyt edýär, dogrusyny aýtsam. Sag bolun, bizim sizi elmide ama ulul üstünlikler ardyk etýär. Belki birinji ýere eýe bolarsyňyz, bayramçylygyňyz gutly bolsun. Sag bolun. Aýdanyňyz gelsin. Sag bolun, sag bolun. Я, Акжол Бекболотов, являюсь директором киностудии «Кыргызфильм». Если говорить о фестивале Горкут Ата, то это первый фестиваль, который объединяет тюркский мир. И, конечно же, нас радует тот формат, что каждый год страны тюркоязычных стран проводят такие кинофестивали. То есть первый, второй, конечно же, это провели наши турецкие коллеги, и сразу же после этого третий проводился в Азербайджане, и вот мы становимся свидетелями 4-го кинофестиваля. И, конечно же, нас радует, что мы посещаем Туркменистан, красивую страну, красивый город, как Ашхабад. То есть мы очень рады, и наша делегация в восторге от того, что участвуем в таком масштабном кинофестивале Горкут Ата. И, конечно же, в конкурсе у нас участвует и полнометражный, и документальный фильм. И, конечно, в конкурсной программе полнометражных фильмов фильм Тынчтык Абылкасымова, производство киностудии «Кыргызфильм», РР-404, и документальный фильм, тоже произведенный на киностудии «Кыргызфильм». Это документальный фильм «Джель Кайык» называется. И в внеконкурсной программе фильм, который, как бы сказать, взорвал все кассовые сборы тюркоязычных стран и стран СНГ. Это фильм «Бейш Эненин Таманында», то есть режиссер Руслан Акун. Вот такими фильмами мы посещаем этот год кинофестиваль Горкут Ата. И, конечно же, хочется выразить слова благодарности организаторам данного кинофестиваля, Министерству культуры Туркменистана и Департамент кинематографии Туркменистана. Также в лице Сахи Салиха мы очень благодарны такое дружественное гостеприимство. И желаем процветания туркменскому кинематографу и, конечно же, много-много вдохновений для наших туркменских коллег, кинематографистов.
aziz vatandaşlar, bugünkü bizim açılış davaramyzda öz ýurdumyzyň artistlere matnaşýa aşyraga sizi bugünkü açılış davaramyzda hoş gördük. Sizem hemmämiziň bilşmedi ýaly köp kinolarda keşipler janlandyrýaňyz. Bugünkü bayramyňyz bilen sizi tüýsürekden gyzygan gutlaýar. Eger mümkin bolsa öz ýürek buýsançlygyňyzy bugünkü bayramçylyk barada aýdyp geçäýsäňiz. Bolýa ene özüňiz bilýäňiz, aslında bizim döwletimiz, bizim ýurdumyz bir toýlaryň mekany, bayramlaryň mekany. Bizim şu toýlar, bayramlar ne halkara derejesinde toýlanýar. Ne ýaňy ýakynna biz hemmämiz üýüşip bütün halkymyz bilen birlikde halkara teatr festivalyna bolduk. Ana şu taýda da dünýä döwletlerinden gelen ençeme teatr işleri özüniň iň bir gowy bir täsir edýän şeyler bir ajaýyp eserlerini halkymyza hödürledi. Gowy spektaklaryny, oýunlaryny bizem görüp hedir etdik. Ine bu bolsa berde Aşgabat şäherimizde Gorkudata dip atlanaryan halkara kino festivali özüniň işine başlady. Dünýä döwletlerinden gelen kino rejissörler şu ýerde bizim döwletimizde mehmançylykda bolup özüniň bir iň bir gowy eserlerini halkymyza hödürläni edip boldy. Hemmämiz görüp, şoň bilen birlikde de türkmen kino rejissörlerim özleriniň iň gowy eserlerini bizim halkymyza tomoşlamda hödürler. Aslında kinoň özi halka adamlarda iň bir täsir edýän sunmatdan biri. Sebäbi şu taýda görüp her kim tolugyny bilýär, begeni bilýär, şatlany bilýär. Bir sözüni aýtsak özüni görýär-de. Ana şuň özü näme bir sunmatyň halka adamlarda edýän täsirleriň iň bir gymmaty diýesim gelýär. Şoň üçin näme şuňky bizde mehman bolýan dünýä döwletlerinden kino rejissörlerimizde diňe üstünlük ardy edýär. Olaryň işlerini görürsiň diýip boldy. Baha berer. Şeýle de şolar bilen birlikde de bizim kino rejissörlerimizin görýänmi halkara derejesindäki eserlerini halka hödürleýän biz üçin ulu bagtda. Sebäbi şu dost dogonluk birek bireň näme işini görmek, tanışmak, tejribe toplamak diýilýär. Aslında dost dogonlugyň näme birek birege inançmagyň sakatyna da Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamydyr, arkadal gahrman ferdarmydyr. Ine şuňky halkara kino festivalynda hem üstünlük ardy edýär. Bu elmide ama bizim ýurdumyzda toýlar bolsun, dawralar bolsun, mehmanlar gelsinler. Biz mehmançylygy edelim diýip boldy. Sebäbi aýdyşym ýaly medeniýet günleri goňşy döwletlerimizde, dost dogonluk döwletlerimizde bizim medeniýetimiz, sunmatymyz şo ýerde görkezilip wagt edilýär. Bizim milli sunmatymyz, aýdymlamyz, sazlamyz, teatr oýunlarymyz, şeýle kino eserlerimiz daşlar ýurtda wagt edilýär. Türkmeniň milliligini görkezýär şo ýerde biz nesip boldy. Bir geyim gejimli, edim gylymly taryhymyzy wagt edýär. Dogonluk döwletlerinden gelen dostlarymyz özleriniň sunmatyny özleriniň medeniýetini bizim döwletimizde, Aşgabat şäherimizde, bizim döwletimizde wagt edýär. Biz olaň sunmaty bilen tanışýar. Şuň özü bir ýetip bolmajak gaty gymmatly hazine diýesim gelýär. Şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadal gahrman ferdarmyda münkerem alkyş edýär. Ähli sunma işlerini, medeniýet işlerini şuňky bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Bu ýerde türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadal gahrman ferdarmyň janlary sag bolsun, berent başlary aman bolsun, toýlarym gutly bolsun. Gorkudata atly halkara kino festivalynyň işine diňe üstünlük ardy edýär. Gutly bolsun bayramlar. Sag bolun aşyraga bugünkü bayram bilen bizim sizi tüýsürekden gutlaýar. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Ine mehriban adamlar, edi tomoşaçylar bizim bugünkü açılış davaramyzda Özbekistan ýurdundan hem elbetde öz ýürüýte oýunlary bilen, kinolary bilen gatnaşmany getirdiler. Olaryň ýürek buýsançlaryny aýtjak sözlerini alalen. Özbekistanda hizmet görsetken Men Bayır Halmurzaev. Özbekistan Respublikasynyň gelen aktör, rejissör. Biz bugün Türkmenistana begenip, joşup, giň kalp bilen geldik. Sebäbi elbetde öňüm bilýäs Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasynda atawagalar bar dowam edip gelýän dogurluk gatnaşyklar bar. Bu häzirki wagtda hem şol gatnaşyklar barha möwjalýar. Dogrusyny aýtsam 35 ýyl mundan ozal men Aşgabat şäherine gelip görüpdim we o ýerde wagt geçirdim we häzirki wagtda ýani şu gün gelemde Aşgabatda men dogrumy aýdym hayran galdym. Aşgabatda da tanamadym çünki ähli şeýle bir ýetgäpdir bolen ähli zatlar ak mermerlere bürenip
Gözün ýagyny ilk ajaýyp mekana meskene öwrülipdir. Biz şu ajaýyp pursatda ýene de bir zady bu ýson sülen belläsim gelýär. Ol hem biz türkmen özbek bilelikdäki Magtymoglu atly kinofilmi surata düşürüp, ýani Özbegistana surata düşürüp, bugün bolsa Gorkut Ata Festivali kinofilmine şol kinomyz bilen ödürläp çykyş etmäge geldik. Bu ören bu ýsonlarja da. Ol baş keşfi ýani Magtymoglu Pragynyň keşfini ýaş türkmen aktýory ödem geljegi ba aktýor diýesim gelýär. Ahmed Aman Nurdiýew ýerine ýetirdi we elbetde menem şu kinofilmde keşf canlandyrdym. Şo ýerde iki toparyň ýani türkmen we özbek aktýorlaryň bilelikdäki işi hatda ýokary derece eýe boldy. Şunyň ýaly bilelikdäki işleriň köp bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Iki döwletiň hormatly döwlet başdanlaryna hem janlarynyň sag başlarynyň dik bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Çünki ýurdumyz awadan we şolaryň janlarynyň sagaty bir şeýle öz sungatymyzy döredür we mundan meýlägim bu ýüzümizde gaýgyrmaz. Sag bolun. Alangelik salam, muvaffaqiyat. Sağ bolun.